Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Qarashda baqi taraf yurdundagi tədbirkar hem xabarlarla tanıştıran Vatan xabarları gepleşməlaşıyız. Gepleşmənin başına Türkmenistan prezidentinin qol çəkən rəsminamə ilə tanış edəcəyik. Türkmenistan prezidenti buyruq qol çəkdi. Rəsminamə haqqında Türkmenistan yəni Afqanistan Aslan Respublikasının arasında alınıb barlayan özara bəxfiyətli xidmətdaşlığı xatim üstürmək. Şəhərdə Afqan tərəfi ilə birlikdə durmuş keçirilən mühüm xalqara iqtisadi təslimatlar ilə bağlı iki tərəfdən gepleşmələr keçirmək üçün Türkmenistanın vəkiliyyətinin adaları 2021-ci ilin 5-ci 6-cı iyununda Afqanistan Aslan Respublikasının Xiraç şəhərinə qulluq iş səfərində olur. Hurmatly prezident bilen tavşiran layıqda Türkmenistan'ın Minister Kabineti Başkanı'nın ornatları Yuqori Gödəkçilik İdarəsinin başlığı Serdar Berdimuhamedov'un yol başçılığındakı vəkiliyyəti şu ilin 3-cü 4-cü iyunu aralığında Rusiya Federasiyasının Sankt Peterburg şəhərində iş səfərində oldu. Həmin vəkiliyyətin adaları 24-cü Peterburg Xalqara İqtisadi Forumunun işine qatnaşdı. Häzirki döwürde dostlukly, netijeli we strategik häsiýetde bolan döwletara Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň üstü täze mazmun bilen ýetirilýär. Rusiya Federatsiýasynyň iri sebitleri şol sany Sankt Peterburg şäheri bilen ýola goýulan köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlyk, din hukuklylyk, birik-birege hormat goýmak we taryhda aýdan ýola goýulan gatnaşyklaryň esaslaryna dayanýar. 24-nji Peterburg Halkara Iqtisadi Forumunyň işine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary, Ýokary Gödəkçilik İdarəsiniň başlygy Serdar Berdimuhamedowyň ýol başçylygyna ýurdumyzyň wekiliýetiniň gatnaşmagy, ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlarynyň işin ösürilýänliginiň aýdyň beýany urildi. Türkmenistanyň giňerimli halkara forumlaryna ýygydarly gatnaşmagy, ýurdumyzyň dünýädäki bilint awraýynyň netijesidir. Ma'lum bolýary, ýakynda hormatly prezidentimiziň Mir döwletara teleradio kompaniýasynyň jurnalisti bilen bolan söhbetleşigi taryhy ähmiýeti bolan syýasy waka urildi. Ine 24-nji Peterburg Halkara Iqtisadi Forumuny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhamedow häzirki döwürde amala aşyrylýan şäherulçuk maksatnamasynyň ileri turilýän urlaryny beýan etmek bilen çykyş etdi. Уважаемые участники, прежде всего позвольте выразить признательность за возможность выступить на этой сессии. Тема, которая сегодня обсуждается, имеет важное значение в контексте перспектив долгосрочного взаимодействия государства и бизнеса в градостроительной сфере. Речь идет о следующей ступени развития, в котором сплетаются экономические и социальные факторы, связанные с глобализацией. Поэтому прежние привычные оценки градостроения, городской среды постепенно уступают место показателям качественным. Сегодня уровень развития городов определяется комплексом факторов, состоящих из материального и духовного комфорта людей, гармонией с окружающей средой, балансом между деловой активностью и качеством жизни человека, его здоровьем, социальным самочувствием. Это объективная и позитивная тенденция, в которой мы должны стремиться. Достижение этой цели требует времени, серьезных финансовых вложений и эффективных управленческих решений. В первую очередь речь идет о том, чтобы рост численности населения агломерации был сбалансированным и носил естественный характер, проходил параллельно с развитием социальной инфраструктуры, строительством больниц, школ, детских садов, центров досуга и так далее. Важная проблема – это транспорт. Комфортная среда в агломерациях подразумевает наличие эффективной транспортной системы, соединяющей их с большими городами. Серьезным вызовом для развития агломерации является адаптация людей к новым условиям жизни. Дефицит общения, уход в виртуальную реальность сегодня являются типичными для больших городов. Данные факторы важно в полной мере учитывать и находить новые подходы при выработке конкретных решений, касающихся проблем агломерации. В этом контексте я хотел бы отметить, что в нашей стране, в Туркменистане, уделяется большое внимание вопросам развития городов и агломераций. Главным проектом в этой сфере является преобразование столицы страны Ашхабада, создание нового умного города.
Это означает создание максимально благоприятных условий жизни и работы людей. В первую очередь речь идет о строительстве современного, удобного и экологически безопасного жилья. В новом городе создаются особые зоны, социальные объекты, детские сады, школы, поликлиники. При этом жилые кварталы и социальные объекты располагаются на значительном расстоянии от несущих транспортных магистралей. Производится цифровизация прежних промышленных зон в Ашхабаде и вокруг него. Это потребует пересмотра старых методов управления, переориентации персонала на новые стандарты работы. Этот процесс уже запущен и приносит первые видимые результаты. В новом городе формируется благоприятная среда для поддержки предпринимательства, сферы услуги и досуга. Масштабно ведется строительство объектов для занятий физической культурой и спортом. Для стимулирования бизнес-проектов, стартапов строятся деловые центры. Важное значение также придается экологии города, сохранению окружающей среды, расширению парковых зон и скверов. 25 мая этого года при участии президента Туркменистана состоялась закладка фундамента крупного жилого комплекса Ашхабад-Сити. В ближайшие годы на площади 744 гектара будет реализован масштабный проект, объединяющий свыше 200 объектов различного назначения. Создадут комфортную для проживания и отдыха городскую инфраструктуру. Еще раз выражаю признательность за возможность участия в этом форуме и желаю всем успешной работы. Спасибо большое. Şeýlegem 24-nji Peterburg Halkara Iqtisady Forumunyň resmi taýdan açylýanyny elan edip, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Russiýanyň Demirgazyk paýtagtyna geçirilýän Halkara Iqtisady Forumuna gatnaşçylara minnetdarlyk bildirip, biçäräniň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, öýdary bähwetli gatnaşyklaryň möhüm orlaryny kesgitlemek üçin amatly mümkinçilikleri özüne jemleýänligini, şonuň ýaly forumyň tutuş adamlar üçin möhüm ähmiýeti bolan ykdysady meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin amatly meýdança öwrülendigini bellädi. Halkara Iqtisady Forumunyň gün tertibine girilen meseleler ara alınıp maslahatlaşylandan soňra vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynaky ýurdumyzyň wekiliýeti bir ýerde bir näçe iki taraply duşuklar geçirdi. Olaryň çäklerini vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň Sankt-Peterburgyň gubernatory Aleksandr Beglov bilen duşugy boldy. Töwgetdeşiň başynda iki taraplyň hyzmatdaşlygyň şol sanyna tenagat lugumyna gatnaşyklary ösürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunu Sankt-Peterburgda biziň ýurdumyz bilen netijeli işgürlük gatnaşyklarynyň potrandyrylmagyna ulus berilýäni bellenildi. Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy Türkmenistanyň gatnaşýan Peterburg Halkara Iqtisady Forumunyň ähmiýeti barada aýdyp, ýurdumyzyň amatly maýy goýmaýagdaýyny döretmäge, onuň barha berkeýän ulug logistika düzüminiň mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmegine gyzyklanma bildirýänini belledi. Şeýlegem ýurdumyzyň wekiliýetiniň ýol başçysy, vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň Объединённая судостроительная корпорация paýdary jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy, baş direktori Aleksey Rahmanow bilen duşugy boldy. Onuň dowamyna ýurdumyzyň uluglugyna durmuşa geçirilýän strategiýanyň çäklerini, hyzmatdaşlygyň geljeki ugrulary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlegem saparyň çäklerini Türkmenistanyň wekiliýetiniň ýol başçysy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň, Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornmasary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen Rus toporuny başlyk edýän Aleksey Averchuk bilen duşugy boldy. Onuň dowamyna iki ýurdun ähli urlar boýunça möhüm gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmäge bolan üýtgüsi gyzyklanmalary beýan edildi. Şunun bilen baglanykda Türkmen Rus hyzmatdaşlygyny ösürmekde hökümetary toparyna we onuň çäklerine hereket edýän söwda we maýy goýma golluk bermek boýunça ýokary derejeli topary möhüm ornyň degişdigi bellenildi. Şeýlekem ulug energetika, senagat, maliýaly öýdary gyzyklanma bildirýän ugrullar boýunça hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Dep bolan ansan perurlugymda hyzmatdaşlygyň, bilim, ilim we medeniýet şeýlegem taglyk goruş ugrullar boýunça gatnaşyklaryň berkitilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň wekiliýeti Sankt-Peterburg şäherine bolmagyň çäklerini Sankt-Peterburg Vodokanaly döwlet unitar karhanasynyň düzümine girýän suw dünýäsi tergi gözden geçiriş toplumyna baryp gördüler. Bu ýerde şol sanyna ören eri şäher jemaat kampaniýasynyň giňerimli sergisi bilen tanışdylar. Türkmenistanyň wekilleri sergide bolup, bu ýerde görkezilýän gymmatlyklar, dürli çyzgylar we fotosuratlar bilen tanışdylar. Ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdalary täsirli pursatlar üçin çäräni guraýjylara minnetdarlyk bildirdiler.
Soňra Türkmenistanyň wekiliyetiniň agdalary Sankt-Peterburg şäheriniň gözel ýerlerine gedirençde boldylar. Olar Niva deriýasynyň kenaryndan bükün jogyň tebigy aýratynlyklaryny, gadymy şäheriň öýe bolşy binagarlyk sazlaşygyny synladylar. Şeýlekem ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalary Niva deriýasy boýunça gemili gedirenç etdiler. Ýurdumyzyň wekiliyetiniň 24-nji Peterburg Halkara Iqtisady Forumynyň işine we bir ýerde geçirilen iki taraplaryň duşuklara gatnaşmagy, hormatly prezidentimiziň diň hukukly, işin we uzak möhletliň esasy döwletary hemde köp taraplaryň görnüşdäki netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegine gönükdirilen daşar siýasatynyň üstünlikleri we senýänliginiň aýdyň beýanydyr. Şugün paýtatymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji şagyrlaşynyň birinji mejlisi geçirildi. Onu hormatly prezidentiň Alparyany Durmuş ugly siýasatyna hemem ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny döwür baplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama alaýykly işlenip taýýarlanan täze kanunlar hemem gadalaşdyrjy hukuk namalary makulany mejlisi köpçüliklerine habar berişleriniň wekilleri matnaşdy. Gün tertibine hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakyny kanunyň 18-nji maddasyna laýyklykda halk maslahatynyň agdalarynyň makullamagy üçin 22-nji maýda geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy şagyrlaşynyň 14-nji maslahatynda kabul edilen kanunlar hödürlendi. Mejlisiň dowamında Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunbasarynyň şeýlegem komitetleriň ýolbaşlarynyň çykyşlary dinlenildi. Orada kanunçylyk namalarynyň her biri boýunça netije namalar berildi. Bellensiýali Türkmenistanyň garaşlarynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýübiley medalyny döretmek hakyny, hemde garaşly Türkmenistanyň watan gowrusy atly Türkmenistanyň ýübiley medalyny döretmek hakyny, Türkmenistanyň kanunlaryny türkmen jemgyýetiniň gymmatlyklary, watançylyk, rehmet-söýerlik, garaşly bir tarap watanymyzyň ötüşiniň esasynda duran belent maksatlary we paýlyk ýaly duýgular öz beýan tapýar. Meclise gatnaşçylar döwlet husudy hyzmatdaşlyk hakynda kanunyň derwaýatlygyny bellediler. Bir resminama milli liderimiziň ýurdumyzyň hususy iş urugyny gollamak, milli iqtisadiyetimizi ösdürmäge, bazar gurallaryny ornaşdyrmak boýunça maksady gönükdirilen siýasatynyň netijesi bolup durýar. Şunuň bilen baglykda iqtisadiýetin döwlete dahylsız puwdagyny hukuk taýdan gollamak, hormatly prezidentimiziň bu urda öňde goýan wezipelerini, şoltanda eksport kuwwatyny hemde ýurdumyzyň kompaniýalarynyň maýa goýum işçiligini artdyrmak, olaryň milli iqtisadiýetimizi döwür aplaşdyrmak we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça wezipeler çözmek babatda işler dowam etmegi möhümligi bellenildi. Mejlisiň barşynda Milli Geňeşiň mejlis tarapyndan taýýarlanan we kabul edilen bilim hakynda kanunyň rejeleriniň görnüşiniň ähmiýeti bellenildi. Resminama bir möhüm ulgamda gatnaşyklaryň hukuk bünýadyny düňleşdirýär. Hemde döwlet siýasatynyň görelerini, şeýlegen bilim ulgamynyň maksatlaryny, wezipelerini hemde onuň işini dolandyrmagyň guramaçylyk esaslaryny keskitleýär. Mejlise gatnaşçylar bilim hakynda kanunyň rejeleriniň görnüşiniň ulgamyň ören uly kuwwatyny amala aşyrmak, bilim bermeň täze ölçeglerini, öňde barjy usullaryny ornaşdyrmak, halkara guramalary hemde dünýäniň okuw merkezleri bilen öýdary gatnaşyklар giňeltmek, şeýle hem bir ulgamy maliýeleşdirmek, dolandyrmak we guruluşyny düzmek bilen bagly wezipeler çözmek üçin täze mümkinçilikleri açýandygyny bellediler. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň makullamagyna firma atlary hakynda kanun hödürlendi. Ol firma atlary dahylyna bildirilen talaplary keskitleýär. Olaň hukuklaryny goramakda ýüze çykýan gatnaşyklary düzüňleşdirýär. Şeýle mejlise gatnaşçylar konteynerlere degişli gümrük konsepsiýasyna goşulmak hakynda, konteyner goruny geçirilen we halkara daşamalarynda ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgünlügi hakyndaky konsepsiýasyna goşulmak hakynda, Türkmenistanyň döwlet syýlalary hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeleri girizmek hakynda, Türkmenistanyň watan gowrusy diýen hormatly adyň düzgünlamasyna we döşe dakylýan şanyň ýazgysyna goşmaça we ütkötmeleri girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeleri girizmek hakynda, döwlet terörlükleri üçin haritler bilen üpçün etmek, işleri ýerine ýetirmek, hyzmatlar etmek boýunça bäýatlaşlar hakynda, Türkmenistanyň kanunyna ütkötmeleri girizmek hakynda, salyklar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyna ütkötmeleri goşmaçalar girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ütkötmeleri goşmaçalar girizmek hakynda, balyk tutmak we suwun biolog serişdelerini gorap saklamak hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ütkötmeleri we goşmaçalar girizmek hakynda, migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalar we ütkötmeleri girizmek hakynda kanunlar barada pikirlerini beýan etdiler. Mejlisde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň desturuny tasdiklamak hakynda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň diwany guramak we onuň işiniň tertibi hakynda düzgünnamany tasdiklamak barada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararlarynyň taslamalary tasdiklanyldy. Mejlisiň dowamında başga da bir näçe meseleler seredildi.
Milli Geňeşiň halk maslahatynyň birinji çağırşylygynyň birinji mejlisiniň gün tertibine girdilen kanunlar biragdan makullanyldy, hemde degişli kararlar bilen berkidildi. Mejlisiň ahyrynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary makullanan kanunçylyk namalarynyň garaşly bir tarap Türkmenistanyň kanunçylygynyň hereket edýän ulgamynyň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimiziň ata watanymyzy durmuş ykdysady we demokratik özgertmeler ýoly bilen öňe ilerletmek boýunça öňde goýan wezipelerini çözmäge ýardam etjekdigine ynam bildirdiler. Şuň owa hujurlyk toplumyna watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygy hemme daşgy şu goramagyň bütün dünýä gülmäsetli Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýurdumyzda daşgy şu goramak we ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek boýunça döwlet syýasaty ýetiren sebgitler we wezipeler atly alma maglumat geçirildi. Bu forma şoltany viza aratnaş boýunça ýurdumyzyň TVO toğraýyş düzümleriniň hemme hukuklygyna dolanýan idaralarynyn ýolbaşçylary, Milli Geňeşiň almy jemgyçiliginiň ýokary mekdepleriniň we jemgyçilik guramalarynyň, şeýle hemme awraýly halkara we sewit guramalarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi aýy üçin öňnar diplomatiýa boýunça sewit merkeziniň, Birleşen Milletler Guramasynyň daşky goşu boýunça maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gandasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hujurlyk guramasynyň araly halat etmeň halkara gandasynyň, Merkezi Aziýanyň sewitligini ekologiýa meseleleri boýunça merkeziniň, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlygy boýunça jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýere ýygynan hormatly prezident bilen Türkmenistanyň daşky şu goramak ulgamynyň işgärlerini bilen gutlagyny uly ruhlantyk bilen diňlediler. Hemme hoşallyk bilen kabul etdiler. Gutlugda belenen şeýle tebigaty urun söýgü türkmen halkynyň durmuşynyň däpdi solunyň hemme medeniýetiniň içinden erşar aşyp geçýär. Daşky şu gorap saklamak ulgamyny ata-babalarymyzdan gelýän milli däpdi solumyzy bugünkü güni hasam kämilleşdirilýär. Maslahat edilen çıkışlarda yurdumdan ekologiya awadançylygyny çötmek, bay tebigat işlerini netijeli peýdalanmak hemme artdyrmak, ata watanymyzda gulläp ýene mekany urmak boýunça Türkmenistanyň arnyp barýan köp taraply işleri hemme tarapyn beýan edildi. Çıkışynyň belli şeýle tebigaty aýuly garamak öň gözelligini hemme baýlyklaryny geljek netelemek üçin gorap saklamak hormatly prezident bilen ideýaly durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň möhüm ury bolup durýar. Iqtisadiýatyň ösüş depinlerini üpçün etmek, durmuş ulgamyny döwre baýlaşdyrmak boýunça ähli giňirimli özgertmeler adamnyň awadan durmuşynyň aýyrma şert hökmüni ekologiýa bilen berk baglydyr. Biziň ýurdumyzda bu möhüm urda halkara gatnaşyklaryna işen goşuşmak bilen gyzyklama bilen ýani ähli hyzmatdaşlar bilen uzaly bilen Birleşen Milletler Guramasyny şeýle beýleki awraýly halkara düzümler bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistan häzir gün içinde daşky şu goramak boýunça ekologiýa konwensiýalarynyň hemme halkara araşyklarynyň 20den gowran tasdiqlady. Hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerine hemme beýleki ýeri forumlarda beýan edilen netijeli başlanýşlary dünýä ýüzünde giň ulugy eýe boldy. Olar häzirki döwrüň möhüm wezipelerini çözmeň hatiratyny umumy taýlary birleşdirmäge ýardam edýär. Milli tokuy maksatnamasynyň çäklaryny häzirçe Türkmenistany agaçnahallarynyň 115 million düýbünden gowra oturdurly. El bilen dördülen tokuy dowlatlary bugün köpetäň eteklaryny, paýtagtymyzda welaýet we etrap merkezlerini, beýleki şäherlerdir owalar bedeýär. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylygy dabarly belenen döwrüne ýurdumyzda türli saýaly hemme miýgolna hallaň 25 million düýbi oturdurly. Şu ýyl bolsa watanymyzdan garaşdygynyň şany 30 ýylyň hormatyny ministrliklary, puduklyny dolanyş idaralaryny, welaýetler hemme aşağı şäheriniň häkimlikläriniň, jemgyçilik guramalarynyň gatnaşmagyna agaçnahallarynyň ýene-de 30 million düýbi oturdular. Masada gatnaşyjak belli şeýle garawym fähratyna dördülen Altynasy Türkmen köýrýäli, giňirimli ykdysat tasamanyň amraşylmagy diňe biziň ýurdumyz üçin näle, eýseme tutuş sewit üçin aýratyny möhüm ähmiýet eder. Şonuň bilen birlikde aýratyny goralýan tebigat şäklerini milli ulgamyny ösürmek boýunça uly işler geçirilýär. Bereketli garawym döwlet tebigat gorahanasy şoňa mysal bolup durýar. Häzirki zamanda ýaşyl tehnologiýalar hadaryň kenaryna dördülen awada milli tähaçylyk dolagyny ösürmegiň möhüm şertine urly. Ol sewtiň mineral şeýmal biologiýa, şpaxana hemme tähaçylyk kuwatyny peýdalanmagy, toplumlaryň hemme oýlanşykly çemreşmegiň nusgaty bolup durýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi baglan etmek hakynda kararnama kabul etdi. Hormatly prezident bilen başlanýy boýunça ýurdumyzda ýylydarly velosiped ýürüşleri ýaly ajaýyp däp ýola goýuldy. Ulu velosiped sportuny ösürmek ekologiýa taýdany arasy uly peýdalanmagyň, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetini kemal etdirmek hatamyny daşky şowy goramak üçin möhümdir. Forumyň esasy meseleleriniň hatarına Türkmenistanyň suw diplomatiýasy bolup, onu hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň suw strategiýasyny işläp taýýarlamak hakynda başlanýyny ilerletmek esasy wezipeleň biri bolup durýar.
Şununla bağlılıqda yurdumuzda ılman qadananlarına döwrebap suw taşytlagy texnologiýa göre giňden ornaşdyrmak hasabyna suwuň oýlanşyqly ulanymagyna aýratyn ähmiýetini berilýän belenni. Türkmenistan 2019-njy ýylyň bäri bütün dünýä suw geňeşiniň agzasy bolup durýar. Bu geňeş ählimu we suw meseleleriniň çözmek üçin hunarmenler hem halkary hökümet, şeýle hökümetler guramalary birleşdirýär. Araly halat etmeň halkara ganatynyň şähertlerine şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamaty, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziz üçin öňünç diplomatiýa boýunça sebit merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmat taşky boýunça jemgyýeti hem beýlekler bilen bilelikde buurda uly işler geçirilýär. Forumda Türkmenistanyň halkara guramaly bilen netijeli hyzmat taşygynyň dürli uly boýunça bu çäre daşary ýurtda gatnaşyjylaryň çykyşlarynyň Bilelikdäki tebigaty goraýyş maksatnamalaryny hemem tassamadan, hususan çölleşme we ýerleň zaýlanmagyna garşy görüş, howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, biologik köptürlügi gorap saklamak babatdaky gatnaşyklar barda aýdyldy. Soňra masada gatnaşyjylar hemem daşky goramak ulgamynyň işgärleri hormatly prezidentiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle-de Türkmeni Owa Hojalyk Uniwersitetine Türkmenistany ekologiýa awadançylygyny üçinetmekde bilim we alam ulgamynyň ähmiýeti. Daşow şäherindäki Türkmeni Owa Hojalyk Institutyna bolsa araly ýakasybtynyň ekologiýa ýagdaýyny gurulnyrmak meselleri aýtly mowzuklaryň maslahatlary geçirildi. Hususan Türkmenistanyň suw batgalyk ýerleriniň ekologiýa ähmiýeti, Türkmenistanyň çöl eko ulgamlaryny gorap saklamakda we armataýdan öwrenmekde bereketli garagamy döwlet tebi gorahanatynyň ähmiýeti, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine taýyplary ekologiýa bilimini we terbiýany bermegiň usuly aýratynlyklary, alternatyw türkmen köýlüniň ýurdumyzyň biodürlügini baýlaşdyrmakdaky ähmiýeti hemem beýlek meseleleri araly maslahatlaşyldy. Daşow şäherindäki Türkmeni Owa Hojalyk Institutyny Hadar ýakasybtynyň ekologiýa ýagdaýyny gowrandyrmagyň meseleleri atly maslahat geçirildi. Araly halat etmeň halkara ganatynyň alyp barýan işleri sebäpsiň döwletlerini howanyň üýtgeýän şertlerini, araly deňdiniň sebäpiniň ekologiýa ýagdaýyny gowrandyrmak, hemem suw serişlerini toplumlaryň peýdalanmagy, gowrandyrmak üçin geçirilýän işler, suw hojalyk, ekologiýa we durmuş ykdysady meseleleri çözmek boýunça halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy mundan belägen puturlandyrmak wedepeleri araly maslahatlaşyldy. Daşguşy goramagyny bütün dünýä günüň öňýanyna Owa Hojalyk we Daşguşy goramak ministrliginiň suw hojalygy bardaky döwlet komissiyasynyn Daşow vilayet häkimliginiň hunarmenleri Türkmeni Owa Hojalyk Institutynyň moýlumlary we talipleri bütün dağ berentligine iş saparyny amaraşyryp, o ýerde aralyň täsir edýän zorlugyny toqoýluklary döretmek boýunça işleň barşy bilen tanyşdylar. Hormatly prezident we el-ýurt bähidine gönükdirýän işleri watanymyzda galanýan üstünlikler geçirilen şäherden ödendirdi. Ýokary ruhlantyga beslenen maslahatlar hormatly prezidentiň el-ýurt bähidine gönükdirýän beýik işlerine öz bolşy hoşallygy urly. Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Daşguşy goramyň bütün dünýä güni münasibetli hormatly prezidentimiň ekologiýa siýasaty, ähli umumy awadançylygyň we durnukly ötüşiň özenli ratly ilmi usuly maslahat geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watan ýylyna dabaraly bellenip geçirilýän Daşguşy goramyň bütün dünýä güni münasibetli Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasy atly okuw geçirildi. Hormatly prezidentimiň paratatly ýollaşylygyny ýurdumyzda döwlet ekologiýa siýasatynyň durmuşa geçirilişi atly okuw Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde de geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş Institutynyň hemem Türkmenistanyň tebigaty goramak jemgyýetiniň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat Daşguşy goramyň bütün dünýä gününe bagşlandy. Maslahatdagy çykyşlarda bellenişi ýaly awadançylygy üçin etmek, Daşguşy gorap saklamak, tebigi baýlyklarymyza aýawly garamak, garaşsyz, hemişelik beýtarap döwletimiň ekologiýa siýasatynyň esasy uğurlardyr. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen maslahat Daşguşy goramyň bütün dünýä gününe bagşlandy. Döwlet Mehmet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny Bagtyarlyk Etrap Häkimliginiň, Bagtyarlyk Etrap Hadiýetiniň we Içeri işler ministrliginiň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Etrap Komitetiniň hemem ýaşlar guramatynyň Bagtyarlyk Etrap Geňeşiniň guramaklaryny Alym bagtyň asarda atly çäre geçirildi. Bioresurslardan rejeli peýdalanmaň meseleleri atly alma maglumatlar Türkmenistanyň Owzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň umumy we amaly biologiýa institutyna da geçirildi. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty bilen bilelikde geçiren alma maglumatlaryny berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ilim ötüşleriň binýadydyr diýilip atlandyryldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş, Türkmen Döwlet Maliýe institutlarynyň bilelikde geçiren çäreti döwrümiziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Ýagşygellik Aqaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň maslahat ilmi işleriň iş ýönüne durmuşa geçirilişi bilen bagly boldy. Ilmi işleriň içinden hormatlar gadaýymyzyň ekologiýa siýasatynyň ýer şarga şol geçmegi aýratyn bellerliklidir.
Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluşy Institutynyň akçary Daşgur şow goramagyň bütün dünýä gününiň dawaralary bilen utgaşdy. Döwrümiziň belent maksatlary Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutynyň aky çäräniň esatyny düzdi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň akçaryda durmuşymyň ajaýyp pursatlary barada görüňleri giňermerli. Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň akmatlagat milli gymmatlyklarymy bilen bagly boldy. Halkara insanperwer ilimlary we ötüş üniversitetiň näkim eden şäherinde hormat prezidentimiň ekologiýa siýasatynyň gurbaşlanýanyny belentden wasp edildi. Türkmenistanyň Inженер Техника we Uly Kommunikasiýalary institutynyň akçary uly ruhlanetlige wetlendi. Bagtyar Netel ýurdumyzyň geljek atly maslahat Seyitnazar Teyda adyny Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyny ýaşlar guramatynyň Lewap vilayet geňeşi bilen bilelikde geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ilkinji denarlar guramatynyň guramagyny geçirilen maslahat gender deňligi bilen bagly boldy. Türkmen Owu Hojalygy Institutyny aralyň ziýanly täsirleriniň öňüni almaň we aralyaka tebitine ekrançylyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmaň ilmi esatlaryny işläp düzmeň möhüm wezipeleri atly halkara ilma maglumatlary sanly ulgam boýunça geçirildi. Halkara ilma maglumatlary çykyş edenler aral meselelerini çözmek babatda çölleşme garşy görüşmek, yerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça işleň uly ähmiýete eýedigini nyktadylar. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini sanly ulgam boýunça geçirilen maslahat ýürek damar kesellerini bejermekligiň kädirki zaman ugurlary diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň ýokary kadiýetine geçirilen maslahat kadiýet kararlaryny ýerine ýetirmek usullaryny döwrüplaşdyrmagyň ötüş ugurlary diýilip atlandyryldy. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Moğolunepet adyny kitapxanasy hamsatynyň guramagyny Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli paýtagtymyzdaky botanika bagyny göçme kitap sergisi guruldy. Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we Içeri işler ministrliginiň Kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryny Sagdyn Jemgyýet Kämil Döwlet atly wagyn etigat duşugy geçirildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň Bagtyarlyk Etrap häkimliginiň we Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryny Gökderedäki Sagalar Sagylş we Din Jaş merkezinde meden sport şäherleri geçirildi. Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli Türkmenistanyň Owu Hojalyk toplumynyň we Agrar partiýanyň Aşgabat şäher komitetleriniň guramagyny TVgat baýlyg matlamat geçirildi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty müdürliginiň guramagyna matlagatlar Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli geçirildi. Mälim bolşaly 20-nji maýda hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynda gurulan Täze Iň-Döwrap Senagat toplumynyň tebigatyny Medeni öndüren dawadyň işi bilen tanyşdy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde halkara derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri mundan meýlekde netijeli dowam etdirmeligini belledi. Bu urda ýaşyly Kayfa adyny halkara Newtogat Üniversitetinde netijeli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz universitetde dolandyrjylary, meýdan hünärmenlerini, IT hünärmenlerini taýýarlamakdan başga da ýokary derejeli mugallimleri, ilim işgärleri we alymlyga dalaşgärleri şuurlar boýunça taýýarlamagyň wajypdygyny belledi. Geljeki ýaş hünärmenleri ilimiň, tehnikanyň we teknologiýanyň häzirki zaman öten derejesinde we ilmi saatda bilim bermek maksady bilen Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himya Institutynyň binýadynda Halkara Newtogat Üniversiteti bilen bilelikdäki kafedra döredildi. Ilim barlyk institutynyň alymlary, hünärmenleri, talipleri umumy okuw we amaly sapaklaryna bilim bermek bilen esasan öňümçilik we teknologiýa tejribeliklerini ilim barlyklarynyň geçirilişini öwredýärler. Talip ýaşlar bir ýokary okuw mektebiniň barlyk hanalarynda öz ilmi işlerini ýygyderli ýerine ýetirýärler. Olar ýaş alymlar bäsleşigine gatnaşyp baýrakly orunlara da eýe bolýarlar. Magtumulandaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmanyň watanyny diýilip yglan edilmegi, Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygy we ilimler güni münasibetli taslama bäsleşigi geçirildi. Döwlet Mehmet Adada adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli durnukly ötüşiň maksatlaryna ýetmeň ýolunda hormatlar kadamynyň ekologik siýasaty atly ilmi amal maslahat geçirildi. Maslahatda ekologiýany arasynda saklamak, ekologiýa sowatlyk, Birleşen Milletler Uramatnyň we Türkmenistanyň ekologiýa bagatda durnukly ötüş maksatlaryny amallaşdyrmakdaky hyzmatdaşlygy, Türkmenistan ekologik başlangyçlary bilen dünýäniň üns merkezinde eko şäherler biziň ýurdumyzda Türkmenistanyň suw diplomatiýaly temalarda gyzykly çykyşlar edildi. Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýat Ministrliginiň Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutynyň hem de Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň arasynda sanly maliýe gödäwçiligine bagyşlanan teleköpür arkaly okuw maslahaty guruldy. Kydyr Derýäw adyny Moğolumçylyk mektebinde ýörükde tebigi we takyk ilimleri öwrenmeň usullaryna bagyşlanan maslahat geçirildi.
Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçilik Ministrliginde, Türkmenistanyň telewizioniýa, radio göpleşleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetinde hemde Ahal welaýatynyň Akbuda ýetrawynyň medenet bölüminiň Gäme o medenet öýünde Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýanyň hopsuzlygy bölüminiň wekilleriniň guramagyny wagt netigat çäreler geçirildi. Yurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşaguz, Lewap, Mar welaýatlarynda daş gurşaw goramagyň bütün dünýä güni giň gerimde bellenip geçirildi. Ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen wagt aýgatly ýerşilýär. Oňa Ahal welaýat harby kelini geçiren maslahatlarymy aýdynlygy bilen şaýatlyk edýär. Watany gorawyny ýaşaň beden hemem ruhy taýdany saglyk ýagdaýyny kesitlemek, hemem nizamly gullugy saýlaw almak maksadyň harby wekillikler tarapyndan düredilen lukmançylyk nokatlaryny harby lukmanlar tarapyndan degişli baralary döwrewap sanly lukmançylyk serişler arkaly alınıp barylýar. Edermen esker ilhalar ansan ussat mugallim görnükli şahsiyet hormatly belen serkerde başymyzdan Mehriban Pederi Berdimuhammed Anaýewiň şöhraty durmuş ýoly ýaş nesil üçin gaýdy usuldygyň ata watana ak ýürekden gulluk etmegiň nusgalyk mektebidir. Şeýle mukaddesliklere başlaryna täze edip çarşywança harby uluk geçmeli ýaşaň beýik şahsiýetiň ýagty ýadygarlygyna tergülleselerini goýmaklary bu ýsanlarjy häsiýete eýe boldy. Soňra Berdimuhammed Anaýewiň şöhraty durmuş ýolyny şöhrenýän muzeýi gedelençler ýaşlarda uly täsir galardy. Soňra gedelençler Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň türkmeni alabaý töhmetlerini köpeltiriş we kämilleşdiriş merkezine dowam etdi. Bu ýerde serkerler tarapyndan tanışdyryşyň barşyny türkmen alabaýlarynyň baý taryhy, beýleklerden tapawut aýratynlygy, iýmitlendirişi hemem saklanyş tertibi, hormatly beren serkerde başymydan alabaýlarynyň üstürilmegi urna durmuş geçirýän munasip işler barda beren gurrunlary ýaşlarda ýatan çykmajak duýgulary janlandyrdy. Harby ulugy barýan ýaşaň watançylyk ruhuny belende götürmek maksadyň gurulan medeni gedelençler soňra äni medeniýet öýüne dowam etdi. Ýaşul nesillemeden harby ulukçylygyň watan mukaddesliги, halkymyz üçin döredilýän ähli mümkinçilikler dogrusundaky täsirli çykyşlaryny özüne jemleýän bu dabaralşary ýokary many mazmuny eýe boldy. Bu ýerde aýdym sazyşyklary aýratyny uly orun berilip sahnada ýanglanan aýdymlarda garaşy ýurdumyzyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hemem watan gorawynyň wasfy berenden ýeterli. Hormatly beren serkerde başymyzdan degişi permana laýykda çarşywança harby ulugyny üstünlikli tamamlanan eskerleň ätiýaşlygy goýberişde baralary Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň döwlet serket gullugynyň we döwlet migrasiýa gullugynyň zimlerinde guramaçylyk geçirildi. Watanyň näke harby ulluk borjyny bir kimse ak ýürekden berjay edip ätiýaşlygy barýan çarşywança harby ulukçylar paýtagtymyzdaky halk hakydasy ýadygarlyk toplumy hemem azgan şäherjetindäki 20-nji orta mekdepdäki Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygyny tergülleselerini goýup watan gerçeklerini hatırladylar. Soňra dabarlary degişli merkezi hemem ýerli idaralaryny çarşywança harby ullugy üstünlikli tamamlanan eskerleri harby şahadatnamadan goşuruş dabarlary bilen dowam etdi. Bu ýerde has tapawutynyň eskerleri nowatdaky harby atlary, hormat hatlary hemem ýadygarlyk sowgatlary dabarly ýadyda goşuruldy. Bu ýerde ýanglanan aýdym sahalarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly beren serkerde başymyzyň watan goraşyny döredýän ajaýyp mümkinçilikleri giňden wasp edildi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugyny harby gullugy kabul edilen ýaş ýetginjekleri dabarly ýagdaýda serket birikmelerde kabul edilip harby bölümiň taryhy, harby gullukda gadanyň üstünlikleri bilen tanışdyryldy. Hormatly prezident bilen taýlat bilen gorunç käsiýetli harby doktrinamyzdan gelip çykýan wüdepadan talaplaryna laýykda döwlet serketiniň gorawyny netijeli peýdalanýan kuwatly döwrewap harby tehnikadan giňden ýaýwanlanylmagy ýaş ýetginjekleň harby gullugy bolan höwgetini hemem hujuny hasam artdyrdy. Şun paýtatymyzda höwetçiň aýdymçy ýaşaň Ýanglan diýarym telewizionanyň Aşgabat şäher tapar geçirildi. Ol her ýyly Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyna taratly bayragyny alma ugrundaky bäsişiň çäklerini goralýar. Yurdumyzda döredjilik bilen meşgullanmak, häzirki döwrüň ruhyna kybap gelýän ýokary çeperleri döretmek, millet sowgatymyzyň şöhratyny artdyrmagy ukyply zehini aýdymçylary ýyzy çykarmak üçin ähli şertler bap. Milli liderimiziň olara berýän ünsü we bu barada edýän ýygydarly aladysy ýaş zehindeň döredjilik alhamyny açyk görkezmek ýoluny kuwatly iterek bolup durýar. Bayramçylyk konsertine gatnaşçylar öz döredjiligini döwlet başdanmyzyň berýän ünsünden alham alyp, sahnada aýratyn jogapkärçilik bilen
çıkış etdiler. Bäteşiň maksatnamasyny milli sungatymyzyň iň gowy däpleri öz beýany tapdy. Bäteşe gatnaşçylar öz joşguny çykyşlaryny edid watanymyzy, halkymyzyň köp asarlyk şöhratly taryhyny, milli liderimiziň taýsy tagallalaryny netijesinde gazanylan ägürt uly üstünlikleri buýsunç bilen wasp etdiler. Aýdymçylan käbiri häzirki döwrüň kompozitorlarynyň nutgawy şahyrlarymyzyň sözlerini döreden aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Çıkışlaň maksatnamasyny meşhur dessanyň äheňleri boýunça düzülen aýdymlarym girdi. Sasun gotunyň nutgawy eserleri hemem dinleýijileň ençeme nesliniň gowurýan halk aýdymlary döwrewap estrada owazlary bilen sadaşykly utgaşdy. Aýdymsal çykyşlarynyň öz bolşly işlenmegine hemem höwesçiň artistliň öz bolşly ýerine ýetirjilik usulyny tomoşaçylar münasip baha berdiler. Bäteşe gatnaşylan ýerine ýetiren aýdymlary şowkunda el çarpyşmalary münasip bolup, bäteşikde ýeňji bolanlar ýanglan diýarym telewizýanyň jemleýiji tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Olara ýadygarlyk sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurly. Hormat alymlar, Nurgul ýurdumyň aýtany we paýtaxt Naşabatda 5-nji iýuna saat 20-den 6-njy iýuna saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balykyn ulaýatyna az bultuq alyp Emiratyň Matrantyda skonto 94 metr käýlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gijetini 16-21 gradus gündüzini 31-36 gradus. Kenary etraplaryna 22-27 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna aşyk alyp Emiratyň Matrantyda skonto 94 metr käýlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gijetini 22-27 gradus maýly gündüzini 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna aşyk alyp Emiratyň Matrantyda skonto 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 23-28 gradus maýly gündüzini 37-40 gradus ysy bolar. Leva welaýatyna aşyk alyp Emiratyň Matrantyda skonto 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 24-29 gradus maýly gündüzini 39-44 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna azkem bultuq alyp Matrantyda skonto 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 22-27 gradus maýly gündüzini 37-40 gradus ysy bolar. Paýtaxt Naşabatda açyk howa alyp Emiratyň Matrantyda skonto 9-12 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 24-26 gradus maýly gündüzini 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyň boýunça iýun aýynyň altysyna magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Ide watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan böreçikleriniň meçhurnyň kadadan dokuly oturum artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hemme tomus pasyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasly gurag inmegi maksat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzümleri berk berjay etseňiz ýylyň üstünlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habar repeşamyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli babatlarda öz şöresine. Ähli şuň ödünne bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.